Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny daşary ýurtlardaky kollejlerde okuyan türkmen studentlerine pul bermek gadagançylygyna göňükdirýär. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary Ýewropadaky türkmen studentleriň wekili Bahar bilen Türkiýedäki Türkmenistanly studentleriň wekilleri Murat bilen Gözel aglar. Hormatly radio dinleýijiler, şeýlede söhbetleşer. Ynha Türkmenistanyna 1-nji noýabrdan başlap raýatlaň daşary ýurtlaryň kollejlerine ýagny hüner okuw jaýlaryna okayan çağalarına Western Union we MoneyGram arkaly pul bermegine gadagançylyk girdildi. Bahar gün watar ýurtlaryna has köp studentler, ýaşlar kollejlere ýykyn etýär diýip maglumat bar. Şu dogrumy? Doğrudan Ýewropada we Amerikada kollejlere ýykyn edýän student köp diňe bir daşary ýurtdan gelen studentlerden ýa-da ilatynyň arasynda da kolleji oturup işe başlap işläp ýören we bu şeýle adamlar var da. Ştaýda näçe kolleji, näçe institut ýa universitetler birinjiden ekonomik taýdan iqtisadiýetden kollejler 3000-5000 arasynda bulupdur ýyllyk tölebi. Ýene universitetleriň merkezden uzaklygyna görä hem üýtgeýä tölebilleri 9000, 10000 we ondan köprek ýyllyk tölebi. Euro ýa-da dollar. Soňam ýene birden edil okudan soň işläp gidiberjek diýenlere kollej saýlaýar. Mysal üçin 2 ýyllyk ýa-da 3 ýyllyk hünärine görä eýem okujak ýyly üýtgeýär. Ýöne ilmi işgär boljak ýa-da institutda mulim bolup galjak ýa-da doktor ýa-da doçent bolup işlejek diýen maksat edilen studentlerim universitetde okap okuwyny dowam etdirýär şataýda. Olaýam okuw üçin isleýine görä dowam etdirjekmi ýa 2-3 ýyl okap göni işe başlajakmy? Bahar, şu gün watar ýurtlarda okayan türkmen studentleriň onda köpüsi şu kollejlerde okaýar diýip bilersmi? Ha, o köp böyle kollejde okaýar. Näçe diýende Türkmenistanda institut okamasaň, o iş tapdylar. Mysal üçin diplomyň bolmasa institut diplom. Därdi ýany edýän işiňe senden gelýän netije keredýär. Şoň üçin köpler hem pul üçin hem wagt üçin kollej saýlap alýarlar. Ýyllyk төлегем ýetmesem, eýem Ýewropada ýaşaýsam, ýolam Turkiýada ýa-da Rossiýada ýa-da Türkmenistandan has köprek bilen çykdyjlarymyz. Şoň üçin eýem günden bize diýär bu tema. We bize kyn ýagdaýda goýup durýar. Mysal üçin her 6 aýdan başda giremizde okuw her 2 aýdan maskalamyz pul öwredýärdi. Indi bolsa her 6 aýdan 8 aýdan alyp başladyk. Indi bolmanyna okuwmyzyň puluny төлese bolýardy. Tamamy şu döwrin indi onam ýapan bolsa, bizim prezidentimize we iqtisadiýet ministrlerine sorajak adam. Türkmenistanda hem şerti döredip erseňiz, biz Türkmenistanda okardyk diýetmeli. Ýöne olar ýaly şerti döretler, daşary ýurtdaky öz puluny okap bilen studentlaryň eline döwetip goýmasy, men onuň maksadyny entäkini bilemok. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Sawal Bahar, inni söz nowatyny Türkiýedäki studentleriň wekillerine berýär. İlkinji söz nowatyny men Murada beretim gelýär. Murat, Baharam dinledik. Birinji ýaly Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary baradaky guramasynyň hasabatynda Türkiýede bilim alýan daşary ýurtly studentler taýdan Türkmenistan, Azerbaýjandan we Siriýadan gelenlerden soň 3-nji orunda durýar diýilýär. Murat, sen pikiriňe görä Türkiýede okayan, şol 2 ýyllyk ýa-da 3 ýyllyk okuw jaýlaryna okayan şu türkmen studentlere şu täze girdilen gadagançylyk nähili täsir ýetirýär? Bilişine gel Türkiýede türkmen taleplerini, türkmen studentlerini en köp okayan ýurtlaryň biri. Ve bulan köpüsi Türkiýede okuw tölegleri köp ýurda görä ardan bolandan kollejlerde hakyp 4 ýyllyk universitet okumany saýlaýarlar. Ýöne şonda da kollej okayanlar hem elbetde bardyr. Ýöne hüner mektepleri bu ýagdaý nähil kynçylyk göredipler. Ozal Türkmenistandan viza kartı bolmady studentler diňe Western Union we MoneyGram arkaly Türkmenistandan pul alýardylar. Eger olaň viza kartı ýok bolsa, ol düýünden ýol ýapylanýar görünýär olar üçin. Ýöne eger viza kartı bolan studentlerine ýagdaý atur öwürlikler täze viza kartyny ýermek üçin hem banklarda giýjeler, nowatlarynda durmalanyarlar, enatalar ýermek üçin. Ýermekde kynçylyk bar, onuň bärde almakda kynçylyk ýokmy, Murat? İstän puluny alyp bolýarmy? Onu almakda da soňky döwürde şu wagt üçin
günlük $100 limiti var dinde. Olum $50 limite yetirilen sonunda ol hatım kıyınçılık görür. Şu günlük $50 çeklendirmesi şu studentlerin talabını kanaatlanır ya mı? Studentler elbette bir vada pul çekecek studentler için problemi döretyendir. Yani ve umuman studentleri telekeci adamları yal değil de ya da Türkiye'ye getirip pulunu alıp Türkmenistan'a gittiyenler yal değil. Evde olan son günü çekiver yalar studentler. Studentlerden köp değil adamlara tesir getiriyor mu kadar yani. İnni aramızda Gözel var. Gözelin ha sen nehil fikir ediyen şu qadağançılık nehili tesir getirir? Bu olimpiyada bolla. Olimpiyada bolan vakti Türkmenistan'a qatiken dollar olansan Türkmenistan'ın bankalarda nağıt dollar bolmansan men eşitişime göre yanırda bankacı işleyen dostlarımız, doğrularımızla yakınamın. Onlar aydiya bankada diye dollar kalmadı diye şu at diye isleseyem diye boyvat bolan ok diye. Ata benimle bar dolarım uğratacak men çağama diyen vakti olan aklına şu geliyor. Bizde yok dollar senin nerede var? Bana aydınlanlar bulur. Men ölcüğüm okaya berdi. Men genecem uğracağım pullarını. Geneceme sorayan hani kıyın olayam artık pul uğratmak. Ne uğracağım diysem yok dedi artık dedi kıyınçılık kuramak dedi. Alamın dedi. Belli bir kısmın neydi uğradık bilen gönmeye. Özüme pul gelmezsem bilemok. Benim olan yalancısı. Bakar, inni Murat'tan amalan maglumatımıza göre diýmek bu kollejlerde ýürütüleşdirilen hüner okuwjaýlaryna okayan o studentlerin köpüsü diýen ýaly günwatar ýurtlarynaky türkmen studentler ýaly bolup görünýär. Inni mundan soň özüň ýaly günwatardaky studentler inni nähili çykalga gözleýär. Mundan soň näme edilmeli ýa näme bolar? Dogry bildiňiz. Ýene de halk ila talip kösenýän üçin ýene özleri bir ýol gözläp ýörüşýär. Ýa-da sosial mediada bir talipler bir şey dip ýazypdyr da, gadyrly talipler ena taňyp näde plurojak Türkmenistandan, Western Union MoneyGram'dan dälde başga näde ýollar bar. Gaýrat edip kömek edin. Men plan döwletde plan institutynyň 3-nji kursyna okuyan, gatyrsagly pul berip ýene näde aljam bilemok, ejem näde uğratjagyny bilenok diýipdir sosial mediada. Şu taýda berilen jogaplar 95% 50 uğratdym diýipdir. Mysal üçin Ukrainada okuyan bolsaň diýe Ukraina gidip barýanlar eline bersin niye? Olağan hizmetinin näçe sorayan olsa beräsin niye? Şeýdip uğraşsyn ya Türkiýe gidiýänler bilen ya Amerika, Ýewropa gidiýänler bilen uğraşdyrlar diýipdirýär. Ellen uğradyň. Başga hiç şeýle çykalgamady ýok ştaýda diýipdirler. Edil şu at diňe şu ýoly galdy. Eger onam ýapsalar, näde ýapyp biler diýse deklarasiýada näçe pulyň var diýip ýazga geçirjek bolsalar olameýän kynçylyk çykarjak ýene gaýrat edip şonu etmä ursunlar diýesin belä. Berde studentlar günü gaty kynolly işlesinmi, okasynmy? Şonça kilometrler ýoly geçip gelip bäriňe işlemäge gelýän olsa ýa okuyan diýen gepiriň bir manysy galmaýar. Şol wagtyň özünde okap, şol wagtyň özünde de işläp bolanok. Kyn bolýar günwatarda diýäňmi bahar? Kyn bolýar. O kyn bolýar. Gepdäniň 2 güni işlese, eýem okuwlaryna, sapaklaryna ýa galmaklyk bolýar-da. Şoň üçin soňam Ýewropa, Amerikada näle bilemok, Ýewropada student wizasy bilen 20 saat işleme hakkımız var. Onun köp işler tutulsan eýem tipor diýerler. Şoň üçin o tarapdan eýem gysylyp doğrusudur. Diňe türkmen studentlerine şolar başga ýeriň studentlary üýtgeşigirek golaýmasa? Onda şuň köteşigini jemlesek, onda şeýle diýip bilersmi? Käde gizilen gadaňçylyk daşary ýurtlarda, kollejlerde okayan türkmen studentlere täsir edýär ýöne muňdaşyndan universitetlerde okayan tapawdy ýok günwatarda bolsun ýa-da Türkiýede ýanky Muradyň aýdyşy ýaly gadaňçylygyň degişli bolmayan studentleriniň hem pul almagy, olara da pul bermegi, ullakan problema kynçylyk bolup dur diýip bilersmi? Elbetde hawa. Baharın aýdanda men şeýerde bir zat goşmak isleýän. Ýewropada diýdi o studentleriň hepde 20 saat işleme ruhsat berýän diýdi. Hem Türkiýede bilýärsiňiz, bakalavr okuyan studentleri düýünden işlemek gadagан edilýär. Ýöne olar bir çykalga tapjak bolup, bir kanun ýagdaýlarda işleýärler. Ol hem berde yerlilere berilýän günlük pullardan has az berilmegine getirýär. Siz näme diýseňiz hem işlersiňiz diýip has ujuýsuzja pulları işletýärler. Şo puly berip pul almakda kynçylyk bolan soň şol türkmen studentler işlemäge gönükýär diýäňmi Murat? O bir kanun ýagdaýda bolsa da işlemäge gönükýär. Bize berde studentlere kanun ýagdaýda işlemäge ruhsat berilýär. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.